Döwlet başçylygymyzyň Arturo Kerweni ak tama geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz mehirli garşylandy. Döwlet başçylygymyz bu ýerde hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadgarlyk ýazdy. Sonra hormatly prezidentimiz bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump'yň arasynda duş geçirli. Prezident Donald Trump hormatly prezidentimizi mehirli mübareklep, Merkezi Aziya Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatyna sammitde gatnaşmaga çakylyk kabul eden üçin hoşallyk bildirdi. Döwlet başçylygymyz duşmak üçin ak tama gelmäge, şeýlekem Merkezi Aziya Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatyna sammitde gatnaşmaga çakyryk üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidentine minnetdarlyk bildirip, bu formatyň ýurtlarymyzyň arasynda ugurlaryň giň gerim boýunça hyzmatdaşyp ugurlandyrmak üçin täze mümkinçilikleri açýanyny beledi. We sammitin Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasyndaky diýip bolan dostluk gatnaşyklary ötürmek ýoluna möhüm tapgyr boljakdygyny anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýylyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýilip ýylan edilendigini belläp, Birleşik Ştatlaryň ýurdumyzyň bir başlangyjyny gollandygyny, Türkmenistanyň hem Amerikanyň Birleşik Ştatlary bilen dostlukly we ýüzary beýpeti gatnaşyklaryň puturlandyrmagyna uly ähmiýet berýänini belledi.